Gecelerdi gündizlerim garalya, şatlığımdan gussalarım ağralya. Gasıp gelya, gamgyn göwnüm daralya, göwnüň ağırtsalar ýatlagyn meni. Bagtym gitti özüge eşige bakyp, aýralyk güllerin ýüregime ekip, adymyň yzynyň adyňa dakyp, kalbyň ağırtsalar ýatlagyn meni. Seher şemal bolup öperin ýerden, gözleriň gözlerime düşmese birden, azabyn götermän dögülüp gerden, saçyň ağartsalar ýatlagyn meni. Dünýäň derdi bir ýan, sen sözüň bir ýan, senden geçip özüm dertlere urýan, ışgyňda gedamen sergizdan girýan, söýgüň dagatsalar ýatlagyn meni. Ölen söýgümize ýanma biderek, seniň gözü ýaşyňa çydamaz ýürek, meniň alyslara gitmegim gerek. Geçmiş sahypaňa gatlagyn meni.